Umytdan dowlarmış ajap seherler. Her sehere yetenine şükür et. Köngül ýaly şu zemine baharlaň ak öýmesin atanna şükür et. Mahal mahal dostlar üýüşip käte, saçakda mıslıknan eliňne bada, dünýä diýip düşüp ýörmezden oda şey diýip wagty utanyňa şükür et. Ömür baky dälmi, ýadyma salman, gara nefsim üçin atakam hallan, şu ýaýlan supra keremli Allaň bir nesibäňi gatanna şükür et. Keremli dağlaryň, gudratly çölüň, göksünden ýygýar kan muhabbet gülün, garşyňda otyrka ak maýa gelin, ak goşordan tutanyňa şükür et. Goç ýigide bayram güni toý gününe yeňilmesin ykbal durmuş oýnundan bir gün gitsek şu ýazlaryň goýnundan awray bilen giderine şükür et.